السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا وشفيعنا سلطان الأولياء إمام المتقين سيد الأولين والآخرين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. خدای تبارک و تعالی همه غدن طاعات و عبادت نغدی صالح عمل لرغدی خدای چین محبت لغدی و آدم لغدی خدای چین اترشق لغدی صالح عمل لرغدی دعای خیر لغدی فضل و کرم بلن قبول استن همه غدن جانغدا مالغدا المغدا عملغدا رزقغدا bereket berip iki dünyada saadet ve gönenmek ve yüzü aklık verdi. Geç gönül dünyadan eyleme heves, fanidir hiç kime payanı bulmaz. Can kuşu bilbiller tenin bir kafastır. Can kuşu bilbiller tenin bir kafas. Bir gün uçar daim devranı bulmaz. Canavar kuş yanak ruhuma bedenine bir kafas yali bir gün uçar ruh daim devranı bulmaz. Bir neçane şalık bilen şad edip şehriyar deyip alem içre ad edip acalın elinden bir gün dad edip giderler barisi qalanı bulmaz. İnsa cana şalık eden Süleyman Cemşid و İskender hani nur şirvan İnsa cana şalık eden Süleyman Cemşid و İskender hani enu şirvan hani hak habibi ol fakhre cihan gitti bari herkes guman bulmaz. Niçe mursel geçti niçe mun nebi niçe balık geçti niçe mun sabi hasıl bulmayı hiçbirinin matlabi fani içre baki qalan bulmaz. Hazreti Mahtumul İşana Huday Tebarek ve Teala cezayı hayır versin. Gelelim mübarek tefsire. Deslaqı cildin 523. safhasında En'am suresinin 108. ayetinden bir bölükte Huday Teala'nın kokladığı 117. ayetini okuyor. Ve bugün bir küçük aya 7. para ahir ayeleri Kur'an-ı Kerim 30 para ve 8. para gerip de koyar. Huday Tebarek ve Teala inniki paralarda ta Kur'an-ı Kerim tamam mulyanca bereketli ihlasu tamam makbul dergah ve pemmamda inşallah ahir nesli nasip etsin. Oku harican 108. ayette. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها قل إنما الآيات عند الله
وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين. أحسنتم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ey müminler, kafirlerin Hudaýyny koyup ibadet etýän botlara sövmeň. Pes olar da hakdan tejawüz edip nadallykdan Hudaýa söwerler. Siz bota sövmeň, botperestlik aýtam sizin Hudaýyňy söwer. Şu tariqa her millete öz amallaryny özlerine owadan kökelermez te ondan soň özleriniň Perwerdigarynyň tarapyna aýdyp barjak yerleri pes şolara eden işlerini haber berer. 109-njy aýa. Olar Hudaý Taalaň ady bilen täkid edip qasam içdiler kafirler. Ki eger şolara bir mucize gelse, şoňa iman getirip tasdiq edersip, sen şolara aýt tahqiq mucizeler Hudaýyň ýanynda näme zat sizi bildirdi? Yani sen onu bilmersen, ona göre şolaryň isteýän zatlaryny arzu etýän. Şolara alamat mucize gelse de iman getirmediler. Pes kafirlere her no mucize gelse de imanları yok. 110-njy safa, 110-njy aýa. Ve biz şolaryň kalplaryny we gözlerini hakdan öwrermez. Olar haqqy düşünmezler, haqqy görüp bilmezler. Çenança şolar awwal iman getirmeşleri ýaly we şolary özleriniň gumralygyna sergerdan hallaryna terk ederin. 111-njy aýa. Ve eger biz şolara ferişteler nazil etsek,
Olar da ferişteleri gözleri bilen görsele de, ölüler şolara direldip, keplep hakkı beyan etsele de, ve şolara hemme neşanaları fauc edip üyüşürsek de, ola iman getirecek gale deyiptir. Ölüven dirilsele de, ferişteler gözleri bilen görsele de, yine de iman getirecek gale. Ama eğer Huda istese iman getirerler. Lekin şoların köpsi zat bilyen deldir. 112. aya. Şu tariqa sana düşman aylandırşım, yani her bir peygambere de adamlardan, cinnan bolan şeytanları düşman aylandırdık. Keşoların bir neçelere zahir avadan batını içi harap sözleri aydıp birini vasvas et anlayadilar. Ve eğer Allah Tebaraka ve Teala istese de ola bir tariqa işleri etmezdiler. Ve şoları terk et, şolara ehemmiyet verme, inneme. Onların beyle şeyle ne kadar keplerini kulak da asma. Onların şu teleke kepleri sebepli şolara güçlü azap. 113. aya. Ola zahir avadan içi harap sözleri birine aytiyale hem şoları ağlamak için ve hem de şoların ahirete imanları yok, adamların kalpleri şolara mail olsun deyip, şondan razı olsun deyip, etiyani işleri tatil etmani ve encam bersille deyip. Pes gelin, Hudaya yakin bolcak bol eyleyin. Allah Tebarek ve Teala özünün dostlarını şeytanın vasvasasından saklayacaktır. 114. aya. Aya men Hudayı koyup Hudaydan başka bir hakim ve zaim. Halani ki Hudadır sizlere Kur'an'ı tefsirle beyan edip iyi veren ve oltor adamları ki biz şolara kitap veriptik, Yahudun ulamaları, Mesihiylen ulamaları hemmeti bilye Kur'an'ın haktığını ve sen Perverdigarın tarafından nazil edilelliğini, pes sen o hakta şeket yerlerden bolma. 115. aya. Sen Perverdigarın sözü doğru olup, adaletli olup tamamdır. Kur'an-ı Kerim aytya, yani ta kıyamete çeli amalla, ilmda lazım zatları hemmesi her nece dünya terakki etse de şu Kur'an beyan edip koyuptur, nihayette kafidir. İnşallah işte tevzihde eder. Huday Teala'nın kelamını ütkülüp tağyir verecek zat yok. Allah Zülcelal Tebarek ve Teala kefini eşitip de yağdayını bilyendir. 116. ve 117. aya. Eğer sen yerdekilen köpsüne tabi olup aydanlarına kulak assan, onu seni Hudaydan, şeriattan gumrah edip azdırarlar. Ola fakat gümenin idinne, atavavaları hakkın üstünnedir diyen gümenlerine tabi oluyorlar. Ola yalandan başka söz tapmazlar. Ola ne amaysalar yalandan aytiyarlar. Mekke'nin kafirleri haram ölen maslığı halal bilip yiyenmişti. Müslümanları iyin diyenmiştik maslığı ha. Ne mi diyenmişti? Bizzat Hudayın damak çalanı. Hudayın damak çalanı sizin ö damak çalanından ne beter halal bilip aytyenmişler. Şonda yankı aya iyindir ve aydiptir. Ey Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, sen kafirlan aydanına tabi bolma. Ol haram ölen mal tamam hafa kanlı içinde olup durşuna merez çılık getiriyor. Onların keyfine tabi bolsan seni dinden, şeriattan, sağlıktan, salamatlıktan, iki dünyada biyavrılıktan çıkarıp azdırarlar. Ola fakat öllerinin gümeninin idinne, ola yalandan aytiyala başkalar bilmeye. Tahqiq sen Perverdigarın özünün dininden çıkıp gumrah veliyerleri yaxşı bilye ve kim doğru yola düşüp hidayet tapan malsa onu da yaxşı bilyendir ve her gaysının özüne göre cezasını verecektir. İki metlep da Müslüman da Allah. Şunku okulan ayelerden deslapkı metlep muhimrak ili her zat özü günah bolmasa da günaha sebep bolacak bolsa şu zat da günahdır. 108. aya inen vakti şey bir vakt kafirlan başları Peygamberimizin emusi Ebu Talib merid yatiqa başla gurrun esiptirler. Bir Ebu Talib dünyadan geçse biz oham men Peygamber diyen Muhammed'i öldürsek deyiptirler sallallahu aleyhi ve sellem. Onu hemmek gurrun eder. Ebu Talib baka zat demediler. Ebu Talib ölenne inni bir Peygamber diyeni öldürdüler deyip şu tayinden öz yarlarının ağır edip uyuşup Ebu Talib'in yanına varttılar. Dikkat edin Müslüman da Allah. Ebu Cehl o başkalı uyuşup gelip derler, aydıp derler, sen ballığını evine geç.
Indi Peygamberimizin öne geçmeli mesela Ebu Talib. Ki beytirip bizim botlamıza ayıp etmesin, bizim Hudaýlarymyza ayıp etmesin diýipdirler. Aham biz de ona degmäýli diýipdirler. Ebu Talib da bir adamy beripdir, barın şu Muhammed'e gel diýip diýipdir sallallahu aleyhi ve sellem. Gelipdir Peygamberimiz da Ebu Talib aýdypdyr. Ballym diýipdir. Şi Kureyş'in ulukan adamları sen şulan Hudaýlaryna, botlaryna ayıp etme, degme. Aham biz de sana degmäýli, sen de tebliğ etme, bile de tebliğ etmesen şygaşyna galsyn diýip aýtýardy diýipdir. Peygamberimiz de bolýa diýipdir bir şert bilen. Yeňiljek. Şula diýipdir birje kelime aýtsalla, iki dünýede padşah boljaklar öýlerde şonu aýtsalla diýipdir. O jor bolsa aýdar diýipdir Ebu Cehillar näme birje kelime? Onna la ilaha illallah bir şunu aýdarsalla diýipdir. Hiç ma'budy bir haqqy ýok. Asen hiç zadyň liýaqaty ýok ki ibadet edilsin şunu aýdarsalla. Hemmesi aňryk bäri gozgap aýdyp boljakmyn diýipdirler. Peygamberimiz da ahirin we nahayi kefine aýdypdyr. Ey kafirler! Eger şu asmanyňky güne şonu barypda getiripdi men sagalymda goýsaňa we akşamda aýy getiripdi çefelimde goýsaňa, yani ulukon bir zady maňa berdigimiz hesap etseňiz de men bir baryan dinimi alyp baryan ýolumdan el çekmerin diýipdir. Tamalaryň tüt üzürmeden çürüýmäýdir. Şonna ýeşi aýa inipdir musulman dogully Hudaý Taala näme diýipdir Peýgamberiň ýallaryna ki musulmanlara kim meni saňa döwür der we la tasubbul-lezina o botlaryny sevmäň diýipdir. Bota sevmek günah däl. Bota sevmäň diýipdir. Eger sevseňiz kafirler de siziň Hudaýyňyzy sewer. Kafirler de siziň Hudaýyňyzy ki ibadet etýäňiz şoňa sewerler diýipdir. Biz olan günäsi jurmy öňküden ne beter bolar, olan azmaklary öňküden ne beter bolar diýipdir. Biz bir musulman doganyň bolsan, ya kafir bolsan, 3 tane da ulukan ders almaly diye ulamaly şaýadan. Ýaňyşyp gelip be, aqidasyny ýaňşya, ya etýän işini ýaňşya, sen musulman şonu ýola saljak. On ödüne de sevme, sevsen sana sever. On etýän işine de sevme, on ustadyna da sevme. Tevhin suratyny etme, belki tefhim suratyny et. Meselen şu wagtda Peygamberimiz ya sahabalar düşündirmeden çirim. Gözden şu daşdan peýda ýok, şun ýanyna zat diläňden peýda ýok. Şeýle bolýan bolsa Hudaýa ibadet edin diýip aýtmaly. Bir wagtda gaw dikkat edin, dünýä ýüzünde din-i İslamda awwelin şahsike dehretin meselelerini öz başına bila dehret kılman formasy. Bir de dehreti bozyan zatla, bir de gusulu wajib etýän zatla, bir de gusulun tertibi, bir de teyemmümün tertibi, bir de azanyň tertibi, bir de namazyň tertibi, bir de zekatyň tertibi, bir de aradan tertibi, yeke düdüp çıkan awwelin şahs cahana İslam'da merce taklidimiz Hazreti Ebu Hanife radıyallahu anh'tır. Hiç mezhepte, hiç akidada şu halal haram awwelin düzen yok. Bu tarihte seft kurur. Dehret bolýan zatla, gusulun wajib etýän zatla, gusulun tertibi edilýän gaýdalarymyz. Ha, Ebu Hanife merce taklidimiz radıyallahu anh ol bir şagirdini bir şehre iyi veripdir. Owadan suratyny düzüldi däni zatla. Ol bir şehre bar, sıdatlary öwret diýipdir. Bir şagird de barıpdyr, öwretjek bolupdyr. Hiç kim kulak asmandyr, sen täwil almandyrlar. Öwrilip gelipdir ustadynyň ýanyna Ebu Hanife radıyallahu anhuň ýanyna. Ey ustadym Ebu Hanife diýipdir.
hiç kim men kefim ulaşmadı deyipdir. Aslında tevil almadılar deyipdir. Ol merca taklidimiz Hazreti İmam Ebu Hanife radıyallahu anh akıllın doli olay deyipdir. Ne forum başladın deyipdir gururunu. Onna ders başlayacak bolamda Ebu Hanife aytiye dehretin formaları şu forum deyip hemmiz turaya gidiyor ya deyipdir. Bolmadı mı neyin deyipdir. Başlayışın iştiva deyipdir. Näme deyin deyipdir. Öwünçe meseleni ayt deyipdir. Ondan soň delilini ayt deyipdir. Ine peýgamberin sözü bolan soň şunu mesele şizire deyip ayt. Oham boynalarla ha deyip ahirinde de şuda Ebu Hanife'nin kefi da deyip ayt deyipdir. Emma turandan Ebu Hanife deysen boynalmar deyipdir. Hani tanılan ak bilinen ak. Bu kim kan tiyade çıkan adam olmalı. Öncek meseleni ayt. Tarafa düşündür. Baba delille şidi. Hava doğru aytyan diyer. Şuda Ebu Hanife'nin kefi deyip ayt deyipdir. Ene. Yoksa barakana sizinki iştiva. Siz yanlış etýäňiz, bir tertip bilmeýäňiz diýse kim ulaşýany? Olkan ders almaly, eger maksadymyz rızayı Huda bolsa, eger maksat jedel bolmasa, eger maksat yalandan bir wagt güýmeme çaýyň maşynäki bir qysyk bolmasa, maksat rızayı Huda bolandan soňra tarafyň iştiwasyny aýyp etjek bolsaň, düşündirip ýoly bilen aytmalydyr ki şu Kur'an-ı Kerim şu metni ayeden ulamalar şuna çıkarıyor. İkilenci şu ayeden ders alınýanda iki zat ewe düşüpdi. Bir iş var şonu etsen sogap gelecek peydası bolsa boluvermeli yöne zerer tarafı da ba. Vaziyet bir forum vaziyet bir forum sogap tarafı da bolacak, günah tarafı da bolacak. Telekelik tarafı da bolacak. Şonna sogabına gözün tikip şol işi edip görme. Şol işe barıp görme. Günahı da kalsın, sogabı da kalsın etmeli. Bota sevmek zaten günahı yok. Yani o taraf ona sevecek, önküden beter olacak. Koy kalsın ediptir Hudaý Teala. Misaly näme? Misaly bazarda ya tükänne halk meşgul wagty sen barıp diniň tebliğ etmek. Barıp diniň aýtjak bolýan. O wagt şaýat saňa gülüşdirler. Şaýat babajan barmy mal wagtymy diýsinler. Şaýat bidirek kepler aýtdylar. Sogap taraf ba diniň tebliği gowlat. Emma o jaýy ki şaýat taraf bidirek zat aýtsan, şondan çekinip tebliğiňi de goýdursun. Zat etme omuga. Aýtma omuga. Fursaty öýdeş, başga ýoly öýdeş, başga wagty öýdeş. Üçüncü, şu aýadan ulamalaryň çykarandadyk ki hemmemde ders. Botlara sevmek günah däl. Emma sevsen tarapda sevjek, önküden meter günahly boljaklar. Bes her zadike günah däl bolsa, ýöne günaha sebep bolsa, şo zatda günah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr, bir zaman bolar halk öz ene dädesine söýür diýipdir. Ya Resulallah, ulaňasyň, sahabalar näme diýipdir? Meni kafirlerden peygamberlik berilmäke butperestlerden görüp eşitmedik zatlar ha. Hi bidagy boljak zatlar ki diýipdir. Kafirlerden görýän zatlar ene dädesine söýmek. Onna men aýtýanym diýipdir. Bir musulman dostunyň ya bir zady bilen oňuşmanyna şoň ene dädesine söýür we tarapdan myň ene dädesine söýür, o ham bir öz ene dädesine söýdi. Welýa da diýipdir. Näme diýip sebep boldy ki tarap myň ene dädesine söýsün. Sen tarapyň ene dädesine söýmesen, o sen ene dädesine söýmer ahy. Nägat awadan düşündiripdir. On ene dädesine söýmek bir günah, tarafın da sevmene sebep bolýan bir de öz başyna bir günahdyr. Ya ýene bir misaly. Musulman dogalla. Her din urda kipleýäniň wezifesi bilinki pagat eşitdirmekdir. Hidayet Hudaý Teala'nın elindedir. Ve şu meselede de ve her meselede de
Her ýagdaýda da hemişe şeýle. Ýene bir edilşi aýadan çykarylýan bir meselelerden. Peýgamberimiz aýdypdyr: "İyyakum etmäň bir işi" diýipdir. Emredipdir. Nehy edipdir. Barmaň şi işe barmaň. Näme? Ýolda oturmaň diýipdir. Şala sahih peýgamberiň aýdan kefi. Ya Resulallah, ýolda oturmaly bolýar diýipdirler. İşimiz düşýär, gurrun etme bolýar. Otursaňyz oturan işiňiz düşse, halka metelek oklamajak bolsaňyz, gözüňiz namahrem görmejek bolsa, emri be ma'ruf nehyez münker etjek bolsaňyz, şu zatlar raayet boljak bolsa, bir salam berse, owadan lap wa aleykumussalam diýjek bolsaňyz, şonu oturagan gitdi. Ýolda oturmak günah däl ha. Şon soňra üstüne günaha sebep bolansaň peýgamberimiz oturmaň diýipdir. Ýoksa ýolda oturmaň günäsi ýok. Bir zady ki özi günah däl bolsa, ýöne günaha sebep boljak bolsa, şo zatdy günah bolup düşýär diýipdir. Musulmandan walla. Ya ýene bir awadan misaly. Abu Hanife radıyallahu anh aýdypdyr, men aýdypdyr piýada haç etmän halamak diýipdir. Der sureti ki Peygamberimiz beter sowabdy kan ýa haç etmäne piýada gitsen. Abu Hanife radıyallahu anh aýdypdyr, men halamak diýipdir. Näme diýip? Adamlaryň ýagdaýyny görüpdi. Piýada haç etsele ýolda ýadap äsaplar hurt bolup ýol boýun urşyk diýýärler omal adamlar. Piýada gitmek günah däl. Ýöne çon günaha sebep bolýar. Ondan çirim şoň özi de bir gowdat däldir. Ýa-da bir towarda haja bar, ýani hem arada tutýan bolmaly, hem piýada bolýan bolmaly, äsapda hurt, susuz ýa-da ýol boýun urşýarlar bolmaly. Ondan çirim haja piýada gitmek mene halamak diýipdir Abu Hanife radıyallahu anh. Şoň günaha sebep we şoň özüne etmäň diýipdir. Ýene bir iki däne misalyny aýdaýyn. Kitap mutala etmek, sawatly dostlar. Bir kitap elime düştü diye, bir fikrim harap etti diye. Kitap mutala etmenin günahı yok. Konçka olanın dereri yok. Emma vakti ki sen görýän, dinine, imanına derer verip barya, inni kitap okuymagyň, mutala etmegiň, inni sana dogry däl. Şo kitaby yapmaly, goýmaly. Sefe barşyňa görä dinine, imanyňa derer verip barya. Kitap okuymak günahı yok. Günaha sebep bolup barya, aýyr kenara basmyra. Ya meselen, hatta hudy öz aqidaňda kıyamatyň meselelerine, ferişte, peýgamberler, Qur'an-ı Kerim bir neçe zady şayet biz düşünmeýän bolayl aňyrty bilen. Haqqyýatda imanyňda ba we kabul etmeli zatdan. Ya kabryň içindäki meseleler, ahiretin meseleleri. Şunu men iýderläýin, düşüneýin, aňryk bardyňça fikriňde harap bolup barýar. Şoňa görä Abu Hanifeň şagirdi näme diýipdir? Bir neçe adamlaryň aqida okuýmagy dogry däl diýipdir. Aqida okuýmak farz, aqida bilmek farz, wajib. Onu da diýipdir, dogry däl diýipdir. Şon aqidasinden gatem çykyp barýar diýipdir. Hudaýyndan, peýgamberinden çykyp barýar diýipdir. Konçka afsarap, ýok, dur şo taýda kes. Ondan meýlek mutala edenin zere zahmet çekenin günahı yok. Emma aqidana, fikrin harap etjek bolsa, inni äpber. Ahirin misali. Tefrih etmek. Öz içeriğin menen, dostlaryň menen, gowurşýanyň menen tefrih etmek. Arasaca hawaňa çykyp geljek. Aýa bir dogry dälatmy, dogry zatmy şunu bir bilmeýin. Hiç bir dereri yok. Şeriat icazet berýär. Arasda tefrih, gowdat. Bir misalyny aýdaýyn. Enemiz Hazreti Ayşe Siddiqa Peygamberimiziň iň mahbub diýen anasy ola aýtdy. Sefere barýatyp diýär. Aham bir yerde düştük diye Peygamberimiz tamam ashablara radıyallahu anhum aýtdy, siz öwrak bara verin diýdi.
bir Hazreti Ayşe ikisi galypdyr. Siz ewrak bary berin diýipdir sahabalara. Bir ikisi halbat etipdir. Hazreti Ayşe gaýtypdyr, gel bäri ikimiz ýaşaýyl diýipdir. Ta'alay hatta usabiqaki. Gel bäri dedi ki ikimiz ştada ýek dose ýaşaýyl diýipdir. İkimiz ýaşdyk diýe we Hazreti Ayşe Siddiqa men ewe geçdim diýe. Peygamberimiz hiç zat diýmedi, şi galşyna galdy diýe. Aha, näçe wagt soňra bir wagt men ýadymdan çykdy diýe, gaýta ýene bir ýola düşdük, men de şu seferde badım diýe. Ýene bir ýerde düşdük diýe, sahabalar aýtdy diýe, bir emesiz ewrak baran diýdi, bir men Hazreti Ayşe galsyn diýdi. Bir ikimiz galdyk diýe. Men de şu wagtda öňkä wara etilrek bolupdym, semripdim diýe. Gel ikimiz ýene ýaşaýyl diýdi. Peygamberimiz rahmetul lil alamin Cenab-ı Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem men enemiz Hazreti Ayşe Siddiqa. Ve ikimiz ýaşdyk diýe we bir seri Peygamberimiz ewe geçdi we güllüde gerişme kakdy. Hadihi bitilke. Olal sen geçtin, inni de men geçdim, inni ikimiz musabi bolduk diýip aýtdy diýe. Tefrihe salem, arassaca, hiç mi müşkilli yok, hiç mi dererde yok, hiç mi eziyet de yok. Denany erkek denany gaçyşma da yok, behterin tefrih diýer. Peygamberimizin özünden bolandaçy. Beyhaqi o, Nisai o, Abu Dawud o bir tawar hadis kitaplarda başy. Biz tefrih salem arassaca qawlat eger günaga sebep bolmasa, emma sen şu tefrihin günaga sebep boljak bolsa, denany erkek gaçyşmak ýana ya halka muzahim bolmak ýana bir tefrih dogry tefrih däl. Şu barjak ýerinde şeýle gurrun boljak bolsa şu tak barmagyň dogry däl bolýar. Git halwat ýere, adam ýok ýere. Ya bir şaýat sen halwatda ýeki jöýüň oturdyň. Emma şu mahalle, şu mantaga, şu taýy gowluk bilen ady ýok. Barmalla bolýar şu tak. Her zalike öýdi günah bolmasa da, günaha sebep bolsa, ondan çekinmeli diýip de Hudaý tebarek we taala Qur'an-ı Kerimde aýtdypdyr. Emma 114-nji we 115-nji aýada qysgaçyk iki aýaň içinde Hudaý tebarek we taala 7 däne Qur'an-ı Kerim'iň sıfatlaryny aýtypdyr. Desaptı musulman doğalla ve huvellezî enzela. İmanı da döneyin. Musulman doğalla Hudaý Teala näme diye Qur'an-ı Kerim'i Hudaý berdi diye. Bir wagtda bir keşti var ýamışdyk derýanyň orta arasyndan. Hawada tufany bolupdyr, harap bolupdyr. Her kim içinde korkup, ağlaşıp, yıkılışıp, näme bolarka inni ağsak gerek. Bir özüňiz ýanak bir musulman adam mamış, eline de Qur'an-ı Kerim mamış. Ýokary galap, eline Qur'an-ı Kerim tutup ağlamagy durupdyr. Hudaýa wanda bir biçara adamlaryň arasynda bir padşah bir ýurda nama ýerenne şoňa ýolda hiç kim zat diýmeýän nameresan ady bolansa, eline padşah namasy bolansa bir hormaty başa. Ve şu Qur'an-ı Kerim'de sen bir iýinderen kitabyň ey musulmanlar, ey peygamber, ey falan diýip içinde tamam iýberen namalan aýalan ba we padşahlyň bolan seni Hudaýyň namasy men elimde şu tufanyny, ýagyny, ýelini çekmediň o bilen diýip. Şo lehzede derýa, hawa, hemmet aramlady diýip aýtýar. Ve huvellezî enzela. Iýberen Hudaý Teala öýdi. Hudaý Teala mustaqim saňamaňy iýberdir. Binihayet edebinne haberdar bolmaly. Şu mahal bilen birimize meselen Bahaddin Pir nama ýazan bolsa, palanjan men şun saňa namy berýän, palanjyra palan mal, palan işet palan mal, oho, Bahaddin Pir maňa namy berdir. Muny ýüregimizde çek kenarda goýup gujaklap, ýerde goýman gaplap goýarys. Ya saňa Abu Hanife ýürüýte palanjan, mene Abu Hanife palanyňa namy ýazdym diýipdir. Saňa gelen bolsa begenip, hoş bolup ya Hulefâ Raşidin, Ebu Bekir Siddiq sana namı yazdır. Ben bana Ebu Bekir Siddiq namını koyup beğenip
Ya peygamberimiz namı yazan bolsa, meni Muhammed Resulullah seni falancana men şin naman iberiyen nem bolsa nagat bize mübarek nama bolardy. İnnu Hudaý tebarek we taala öz kefi tek sana maňaýtýa ya eyyuhellezine amanu ey iman getiren palani Hudaý taala namasy iberen mi? Ne forum teberrik etip, ne forum haberdar bolup, ne forum edem raýat etse keni dadet. Ulqan nimet musulman dogalla. Öýmüde barýas, Kur'an-ı Kerim açýat okuýar. Ne ejady we ne falany Hudaý taala öz mukaddes kelamyny rahatça açyp okuýaty. Öwredi biri-birimize oň üstüne sogap da diýipdir Hudaý taala. Musulman dogalla. Eger Hudaý tebarek we taala diqqat edin. Kur'an-ı Kerim'i bize beripdir. Şunna hiç sogap ýok diýen bolsa, ýöne fakat ejady berýän, siz şun okuýagan diýen bolsa da, onda da bize hiçbir ulkan nigmat berdigidir musulman dogalla. Hiç satly demide rahatçyk bar Hudaý taalaň kelamyny okuýaty. Nagat ulkan nimet. Aslan bize hiç sogap ýok diýeli şunna. Wagty ki Hudaý taalaň azamaty, Hudaý taalaň Rabbul alaminligi biz musulmanlaryň kalbymyzda bolandan soňra aslan sogaby ýok boldy. Hudaý taalaň kelamy keyfetde iftihar etdi oky. Sogap ýok bolsa bolsun. Henize Hudaý taala ejadatyny beripdir. Hiç kimden ejadat bermeliler bilenden soňra her haçan açdan okuýbermeli, dehret kılıp elini alıp okuýbermeli. Oň üstüne sogap da goýupdyr, teşvik etdir. Bin nebeýler Rahmanur Rahim. Allahu zul celal teqaddeset esma'u. Biz musulman erki adamlar we aýallyk olanlar wagty ki musulman bolup diqqat edin musulman dogalla. Biz ol Kur'an-ı Kerim'e imanymyz bar. Kabul etýär, hükmen bernamamyzyň içinde bolsun. Wakyýet bir televizyona falan wagt falan tekmil bernamamyzyň içinde, asl iýbiçki ýanyk bernamamyzyň içinde näme diýip Kur'an-ı Kerim'i ki Hudaý taalaň öz kelamy. Ey musulman dogalla bir nihayet ulkan molyaha. Aslan sadece näýdin? Şim mescid, medrese, hücre, ahun, molla, mektep nämeden çyrim salyn ýaşda? Nämeden çyrim salyn? Hemmesi Kur'an-ı Kerim'e hytmat etmeden çyrim. Hemmesi Kur'an saklamadan çyrim. 12 ýyllap mollaçylyk okylýa ahun bolmadan çyrim. Şoň 10 ýylyny mukaddemat. Sarf, nahwu, falan 10 yıl okuyandan sonra inni Kur'an-ı Kerim açıp gel tefsir okuy diýilýär. Medares o, hücre o, mescid o, ahun o, molla o, mektep hemmesi Kur'an-ı Kerim saklamadan çyrimdir. Şoň Hudaý tebarek we taala Allahu zul celalym öz kelamy. Aslan bir begeni parqyllap ýarlamalyny okyp tokan. Tamam havasyny jem edip, hormat bilen, edep bilen bir gowwer ýanyňdan name gelse näzir okuýar. Gowwer ýanyňdan sana SMS gelse nä form havas jem edip, heýwere näme diýipkam, näme diýmetkan diýip okuýar. Hudaý tebarek we taala hiçbir zady deňärlikde Halik Rabbul alamin, Rahmanur Rahim, Maliki yevmiddin musulman dogalla. Kur'any hatmetmedikde bolsak, alhamdulillah wagt goý. Sen sowodunma? Tebarek hükman öwren, Yasin Şerif öwren, bernamaňa goý. Bir ulamalaryň biri täzelikde kabristandan geçip barýaka, kabrlaryň birinden Kur'anyň sesini eşitýär. Kabryň içindäki merhum Kur'an-ı Kerim okuýdy. Ýerlap görýär kim bolmaly şo ýatan? Aýa bir weli maqam, bir pir maqam, bir arif zaman maqam ki tanılman galypdyr, habarsyz dünýeden geçipdir. Ýerlap görseler bir danışçy oglan hafizy kulli Kur'anmışdyk. Danışçy oglan, danışgady geçirýär wagtlarda. Danışçy wagtynda da jan beripdir. Hafizy kulli Kur'anmış. Hudaý taala izzet beripdir, kabryny Kur'an okypdy diýär. Hudaý taalaň öz kelamydyr musulman dogalla. Hükmen bernamamyzda bolsa, dünýäň hemme zatlaryna bernamamyz bolandan sonra
Biz Müslüman bolup aslan bir salih arasda qow hanawatylada ba müteessifane aslan Qur'any bername ýokýynda. Gün akşam bir tebärek okuymak, akşam gün yaşdymy bir Yasin şerif okuýyn, daňatdymy namaz okuyup bolduk, bir 10 nany Alem Neşrah okuýyn, ya tebärek okuýyn, ya günne öýdiň or yarım para, bir sefer Qur'an-ı Kerim'den eger sowodun bolup Qur'an-ı Kerim okuyup bilmeýän bolsaň hükmen başla. Ertiden şundan başla. Elhamdülillah, Hudaýa şükür tecwid bilen ýerine ýetirip bilýän qarylymy da elhamdülillah ka. Öýden duşlaňyzdan hemmeti de gaýrysy öwrenip durmak. Ya bir tofar aýtýa, men ejem ma, dädem ma, babam fakir wagtdy, kakam fakir wagtdy, bir Qur'an kan okuýardy. Hasan görsen okuýar, to okypdyr, ala kabul etsin, tamam bol. Näme hom, näme üçin şirin tarif etýär? Şol ulgudan şirin bolýan mutabbide şu mamamyz, ýani ejemid, ýani kakamyz ýa okuymalar. O bize iftihar der ki çe hasel ey peser az fakhr ajdad ki ajdad to her yek reft can dad. Kakam beýtýär, ejem beýtýär, mamam pakyna Qur'an okuýardy. Garry kakam adançydy. Yol Qur'an okuýardy, näme hom? Tawalny alypdyr gidipdi. Hudaý Taalaň rahmatyna düşendir inşallah. Agdawatin habarın ma günün piyaşak geçipdir. Etyen amalına bilde qowy hilinen iline düşeýlim. Bireme wagtymyzdan bahanid. Biz 2 aýada Hudaý tebarek we taala 7 däne Qur'an-ı Kerim'in sıfatyny aýtdy. Deslap qysy we huwellezî enzela. Hudaý Taala özi berdi diýipdir. İkilenci şu 2 aýada Qur'an-ı Kerim'in sıfatyny Allah Zülcelal sıfatyny açıklapdyr. İleykumul kitabe. Hemmäňde tamam jahanyana kamil we mu'jiz ki bir adam ona dilini ýaryp keplep bilmesen şözüre Qur'any berdim diýipdir. Üçüncüsi İleykumul kitabe mufassala. Tamam meseleler açıklanıqlı. Aqida, ahkam, muamelat, ibadat, ahlaki zatla, ijtimai zatla, hukukla, raftarila, hemsaya, hemmesi. Tafbilsen derya. Belki derya desek daha azdır. Dördüncüsü وَالَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَعْلَمُونَ أَنَّهُ مُنَزَّلٌ مِنْ رَبِّكَ بِالْحَقِّ. Qur'an-ı Kerim'in dördüncü sıfatı. Adam atan sohuflarından, Adam ata inen varaklardan ta İsa peygamber'e çeli tamam peygamberlere inip gelen kağıtlarda hemmesinde Qur'an-ı Kerim'e işare ve delille var ya. Hemmesinde. Hatta bir hindi bir alimlan meri Süleyman Nedevi diye hevara tarihi ökte ulukan bir üçmelek oturşukta Tevrat'tan, İncil'den, Zebur'dan şu tamam kitab-ı asmaniye tabi bolyan hemme dinlerden neçaha delilleri getirtir ki Kur'an-ı Kerim'in hemme peygamberlerin kitaplarını bağlattığını hatta Mesihiler, Yahudiler ne mi diyeceğini bilmeyen delillerini tafandan tanıram qalıptırlar. Şu cemaati ki şol oturşukta keplapdir, şonu yazıpça, kitap edip de tamam dünyanın yüzüne olukan kitaphanelerde şemal çapi ve hattisi badiye. Hemmeti biliye Tevrat-ı İncil-i Zebur'da hemmetinne ba, beşilencesi ve temmet kelimetu rabbike sıdqa. Kur'an-ı Kerim kamil ve tamam tekmil sıdqa. Akhbar aydipdir Musa peygamberden, Yusuf peygamberlerden vakaat aydipdir bolan ýagdaýlar aydipdir inni boljaklar aýtýa kıyamatın alamatlarından aýtýa kıyamatda boljak ýagdaýlardan aýtýa beheşt we cehennemden aýtýa hemmeti dogrudur ve adla hiç ifrat we tefrit bolmany hiç bir kemçilik bolmany adalet bilen tekmil boldy diýip aýtdy. Ahkamlaryna
Biz Müslümanlarga Kur'an-ı Kerim'i kanun esasimizi boynalıyat. Çin mümini kamil olsa, kalbinde merez bulmasa, hiçbir Huday Teala'nın buyruğuna ifrat-ı tefrit yok Müslüman doğulan. Metni Kur'an Huday Teala'nın öyle kelamışı. Ve temmet kelimetu rabbika sidqan ve adla. Sadece ne değil? İnşallah tevzihin başka vakti değilim. Bir adam kellesi kat ağırıp duran olsa, heyver eziyetli olsa, kavcısından namazını okuyup bilir mi? Başarmaz. İla ya ağırıp heyver eziyet verip duran olsa, bedenine zahiri bir dert bağ olsa, ibadet yerine getirebilir mi? Başarmaz. Ve aynı son yana bir adamın kalbinde meritçilik bağ olsa, içinde meritçilik bağ olsa, imanında meritçilik bağ olsa, o da ibadetleri yerine getirip başarmaz. Ay billah bitecek, ay bitay bicire, bitay ne bicire ol, bitay killetini kaçmaya devi falan hezaran gurrun sizin marar. Fi kulubihim maradun fezâdehumul marada. Kabul yani. Bir tüpten bir tavan harapta edil bith ve adla hiçbir ifrat-ı tefrit, hiçbir ibadetlarda, hiçbir ahkamlarda, muamelatlarda, hukuklarda, erhiley, miras o falan, iyi biçmede, giymede, yatmada, turmada, halal-ı haramdan hemmesine tamam adalet badır divayet ya Huday Tebarek ve Teala. Ve temmet kelimetu rabbike sidqan ve adla. La mubeddile li kelimatih. İki kıys kazık aya, 7 tane muhkem Kur'an-ı Kerim'in sıfatı. Hiçbir üyt götüp bilecek yoktur diye Müslüman da Allah. İnsafen, vicdanen bir fikret koyarım. Bana ahun neyde gerek der. Hiçbir dünyanın yüzünde bir vakt bulur mukam. Akıllı, zirin, basavat, falan cireklep, terazi evvel danışmentli üyüşsün. Bir kanuni düzsünle, ve şuna da muhur vasıtıyla şu kanun hemişe yürümeli. Ya hatta gal 10 ile çeli yürümeli. Hiç vakti şu mahalletçiliği bulamak, inni de bulmaya, hiç kim akılla kabul etmeye. Ne deyip? Ertinen mutluluk belli de. Şayet milletin avza ahvali inniki hefte ütkösen, şayet inniki ütkösen, Kur'an-ı Kerim'in ulukun mucizeliğine delaletçi. La mubeddile li kelimati, sidqan ve adla. İfrat-ı tefrit yok. Hiç kim ütkötüp de bilmeye, 1400 yıl verdi geliye, kıyamete çeliyde şu kanun olup gitmeli. Haysi bir kuvve-i mukannene, haysi bir şura, haysi bir meclis, dünyanın her yerine varsan hemişel kanun desin. Hiç vakti bulmur. Aslında hiç kim bunu kabul etmiyor. Düdülse de bunu kabul edilmiyor. Ama Kur'an-ı Kerim kamilcik düdülü, hiç kimde dilini yarıp bilen ağır. La mubeddile li kelimati. Muğal bir vakt Müslümanlara musallat bolanna tamamı değil şu gurrun bilen. Muğal bir vakt Müslümanlara musallat bolanna Müslümanlara qırıp gitye. Bir çekirtke ekine düşenne dargatışı yanar. Bagdad'a varanlarına Muğal'la Bagdad'ın içinde öldürülen adam 800 bin nefer vardır. Şeyle Müslümanlar kırıp var yani diye. Decili Fırat'ı ulukon su akya, yani Bagdad'ın içi kan başladat görünen fakat kan akya diye. 1 metre, yarım metre, 2 metre kıyabarlardan. 800 bin nefer Müslüman fakat Bagdad'ın önünden öldürüyor. Aytsak ol yanım. Şu Bagdad'da Moğol'un gelen vaktında, ulamaların sürüyen vaktında, odal Mekke Medine'den sonra dinin merkezi olan vaktında, sonra nağıt ulamalar, kitaplar, veyran kan, biterken, Moğollar şol kitapları Decile oklaptırla akıp batansu. Decile'nin de iyinin öyle 1 kilometre var. Kitapları koyup, ezbesi ki kitapken şu kitaplardan küfrü vecertirles Decile'nin üstüne. Şu kitapların üstünden atlağını geçip şeyle kitapken uyutturla keş din darga değil ayrıyla. Kur'an-ı Kerim'le de var.
tefsir ledava, halal haram dava, fiqh dava, hem kitapla yeni döravati. İnna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lahafidun. Huday tebarek ve Teala'nın öğüdü. Aytiya hey ve te'kidu teyid edip Kur'an öğüdümü verdim ve saklayacaktırım ya. Orsuna katkır ya Müslümanlar. 15 milyon Müslüman dini ayıracak bol. Yine bak. La mubeddile li kelimat. Huday Teala'nın öğüdü hükmeti. Ütködüp bilecek bolmal. Tağyir tap bilmez. Ayırıp bilmezler. Serbestan Bosna Herzegovina nametti. Yine hüküsü. Müslümançılığına. Huday Teala iman abreyden ayırmadı. Hemmâni Huday Teala öz dininin sabit kadem etsin hemmâni. Huday Teala iman abreyden ayırmanı halal rızkın içinde, sıhhatı salametin içinde, içerileriniz bilen, ilgününüz bilen, Huday için muhabbetin içinde koysun. Evvel aman abrey, ahirdem iman kelimetini ağzımıza versin. Bir alhamd kul huvallah Suriye felak nas hoş boqaylin, ötellen ruhuna bahş edersin inşallah ve tamam dua edip tafsiran Müslüman doğullara ihlas bilen dua edip amin niyet. Auzu billahi Allahümme amin. Huday Teala dini bernamelerin hemmesine bereket versin. Huday için malsın hemmesi. Makbul dergah olsun. İlahi amin. Meriz doğullara Huday şifa versin. Gözleyerlere de Huday kuvvet versin. Hemmelerine sabır ve ecre cezil versin. İlahi amin. İlahi amin. Musafirette, hıtmette, zindanında hak düşerler. Hemmelerine Allah yarı olsun. İlahi amin. Sağaman ilgünün içerisinde kavuşsunlar. İlahi amin. İlahi amin. Amin ya Allah. يا رحمن يا رحيم يا أكرم الأكرمين يا قياس المستغيثين يا قاضي الحاجات يا مجيب الدعوات يا حلال المشكلات برحمتك يا أرحم الراحمين قيرات دم توصلون بلن غيدم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين